Duşuk başlamağının öňü sirasynda gahrman arkadagymyz belent mertebeli mihmanlar bilen bilelikde döwlet baýdaklarynyň öňüne ýadygarlyk suraty düşdi. Muňa özi goňşy ýurtlaryň arasynda atnaşykly gatnaşyklaryň hemme taraplaryň berkidilýändiginiň nowatdaky beýany uruly. Abadanyň gözel künjeginde ýerleşýän Kongresler merkeziniň döwrewap binasyna guralan duşukda gahrman arkadagymyz ýurdumyzda geçirilýän we dünýä ähmiýetli meseleler öz içine alan Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna gatnaşmaga iýerilen çakylygy kabul edendikleri üçin minnetdarlyk bildirdi we olary alyp barýan jogapkärlik wezifelerinden mundan beýlägem uly üstünlikleri arzu etdi. Medeni insanperwer ulgamda ýola goýulýan gatnaşyklaryň hyzmatdaşlygyň möhüm uguruny emele getirýändigini aýdyp gahrman arkadagymyz bu gatnaşyklaryň ösdürilmeginiň medeniýetliň we däpde surularyň wagt edilmeginde degişli ugurlar boýunça tejribe alşmakda ähmiýetlidigini anlatdy. Şol bir wagtyň özünde dogonluk ýurtlaryň arasynda senagat ulgamyna hyzmatdaşlygyň ägirt uly geljeginiň bardygy bellenli. Tebiği teristelere baý bolan ýurtlaryň ýalňyz energetika ugury boýunça gazanýan üstünlikleri we toplan tejribeleri degişli ugurlarda nusgalykdygy bellenildi. Şeýlede duşugyň dowamyna ulug logistika ulgamy boýunça gatnaşyklaryň ösdürilýändigine möhüm ähmiýet berildi. Şoň bilen baglylykda Günnogor, Günmatar we Demirgazyk Günorta ugurlary boýunça halkara ulug geçelgelerini ösdürmegiň mümkinçiliklerini garaldy. Şunda Türkmenbaş şäheriniň halkara deňiz portunyň kuwatlyklaryny ödara bähbitli esasda peýdalanmagyň ugurlary boýunça pikir alşmalary boldy. Özbegistanyň prezidenti Hazaryň kenaryna geçirilen halkara maslahatynyň baý many mazmuny eýe bolanlygyny tap, bu çäreň özü üçin taryhy ähmiýeti bolan pursatlary beslenendigini aýtdy. Duşugyň dowamyny üç döwletiň arasynda medeni insanperwer ekologiýa, ulug logistika ugurlary boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürilýändigi we hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýe bolýanlygy barada aýdyldy. Netijeli we isen geçen duşugyň dowamyna Türkmenistanyň tutuş adamlat ähmiýetli öňe sürýän başlangyçlarynyň giň gollawy eýe bolýanlygy bellenildi. Şunda Azerbaýjanyň we Özbegistan Respublikasynyň sazlaşykly ösüş ýoluna düşen Türkmenistan bilen raýdaşlygyna aýratyn üns berildi. Duşugyň dowamyna belent mertebeli mihmanlar Türkmen topragyna bildirilen hormat we mihmansöýerlik üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Hemde Hazaryň azap kenaryna geçirilen halkara forumyň çäklerini guralan duşugyň özara gatnaşyklaryň taryhyny täze sahypany ýazanlygyny nykdylar.